Gepleyen Azadlyk Radiosu efirde habarlar gündölügi mikrofon öňünde Maksat Ataev 13 aprelde Özbegistanyň Samarkand şäherine Awganystanyň iň ýakyn goňşularynyň 4-nji ministrler duşuşy geçirildi. Ýygnakda Türkmenistana Daşary işler ministriniň birinji orunmasary Wepa Hajyýew wekilçilik etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýa-da döwlet ýetirligine köpçülik raýony habar berişleri işleri Awgan meselesine bagyşlanan duşuşyk barada heniz beýanat bermedi. Media maglumatlaryna görä duşuşygy Özbegistanyň Daşary işler ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Bahtiyor Saýydow, Hytaýyň Daşary işler ministri King Gang, Iranyň Daşary işler ministri Hosein Amir Abdullahyan, Pakistanyň Daşary işler boýunça döwlet ministri Hina Rabbani Har, Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov, Täjikistanyň Daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin hemde Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajyýew gatnaşdy. Ýygnagyň öňü türesine Hytaýyň Daşary işler ministrligi Awgan meselesi boýunça öz pozisiýasy babatda beýanat çap etdi. Ýaýradylan beýanatda Pekiniň hususan Awganystanyň içerki işlerine hiç wagt goşulmajakdygy, Kabulun açyk we öz içine alyjy syýasy guruluş döredip biljekdigine, deň agramly içerki we daşary syýasat alyp barjakdygyna, beýleki ýurtlar esasanam goňşulary bilen dostlukly gatnaşyklar saklamagyna umyt baglaýanlygy aýdylýar. Şeýle dokumentde Hytaý Awganystanyň garaşdyrlygyna, öz ygtyýarlygyna we territorial bütünlüğüne, Awgan halkynyň garaşy saýlawyna, dini inançlaryna we etnik täp desturlaryna hormat goýar diýilýär. Awganystanyň iň ýakyn goňşularynyň duşugundan soň 4 ýurdun, Hytaýyň, Iranyň, Pakistanyň we Russiýanyň baş diplomatlary Awgan meselesi boýunça Samarkandda aýry başga duşuk geçirdi. Russiýanyň Daşary işler ministrligine görä bu duşukda Awganystanyň syýasy durnuklygy saklamak hemde humanitar krizisiň öňüni almak babatda Awgan häkimetleri bilen hyzmatdaşlygyň zerurlygy maslahat edilipdir. Şeýle-de ministrler Awgan şäherinden awanýan terrorçylyk howpuny we neşe sewdasyna garşy utgaşdyrylan tagallalar barada gepleşipdirler. Russiýa we Hytaý Taliban toplarynyň 2021-nji ýylyň awgustynda Awganystany häkimeti ele geçirmeginden soň Kabulda öz diplomatik wekilhanalarynyň işini dowam etdiren az sanly ýurtlaryň hatarynda boldy. Russiýa Taliban 2003-nji ýylda terror guramalynyň sanawyna goşdy. Buňa garamazdan Russiýa häkimetleri Taliban bilen ýakyn gatnaşyk saklamagy umtylyp gelýär. Awganystanyň Taliban hökümeti 2020-nji ýylda Kabulda häkimeti ele geçirilip bäri dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan ikrar edilmedi. Türkmenistan goňşy Awganystanyň halkara ykdysady gatnaşyklary dogly derejede goşulmagynyň ilkinji nowbatda iri energetika, ulaw kommunikasiýa taslamalaryna gatnaşmagy arkaly ýakynlaşmagynyň zerurdygyny aýdyp gelýär. Şol bir wagtda Türkmenistan transmilli taslamалary şol sany Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gazy geçirji taslamasyny durmuşa geçirmek babatda Awgan häkimetleri bilen gepleşikleri geçirip gelýär. Türkmen hökümeti Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetini resmi derejede ikrar etmedi. Awgan hökümeti ýurtda insan hukuklaryny, şol sany aýal gyzlaryň hukuklaryny baskılamakda tanqid edilýär. Bir geçici Awgan hökümetiniň ähli Awgan halkynyň, şol sany aýallaryň, çağlaryň we ähli etnik toporlaryň esas hukuklaryny we bähwitlerini gorajakdygyny umyt edýär diýip Hytaýyň Daşary işler ministrligi Samarkandda geçirilen duşugyň öňü türesine çap eden beýanatyny aýtdy. Samarkand duşugy Taliban 2021-nji ýylyň 15-nji awgustynda Kabulda häkimet ele geçirilip bäri Awgan meselesi boýunça geçirilen 4-nji ýygnak bolup 1-nji ýygnak 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna Pakistanyna, 2-nji ýygnak şol ýylyň noýabr aýyna Iranda we 3-nji ýygnak 2022-nji ýylyň mart aýyna Hytaýda geçirildi. Türkiýede ýaşamagyny kanunlaşdyrmak meselesi bu ýurtdaky Türkmenistanyň raýatlary üçin esasy kynçylyklaryň biri bolmagynda galýar. Türkiýe häkimetleriniň daşary ýurtlardan migrasiýa talaplaryny güýçlendirmegi bilen bir hatarda pasportynyň gutarmagy köp sanly türkmen raýatynyň ýagdaýyny kynlaşdyrýar we kanuny taýdan Türkiýede galmagyna päskelçilik berýär. Bu aralykda bir kanun galynlygy sebäpli tutsak edilenler kyn ýagdaýa düşýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkiýedäki deportasiýa merkezinde türkmen raýatlarynyň ýenjilmegi bilen baglanyşykly täze wakany habar berdi. Türkmen Helsinki Fondu 10 aprelde duşanbe güni Türkiýanyň Van şäherindäki deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen migrantlarynyň ýenjilenligini habar berdi. Guramanyň maglumatyna görä türkmenleriň öz watanyna zor bilen deportasiýa edilmegine garşy çykmagy muňa sebäp bolupdyr. Bu ýerde saklanýan 130 türkmenden 100 goly türk jandarmlary tarapyndan ýenjildi. Köpüsi agyr beden şikestlerini aldy. Olar diňe türkmenleri we çem gelen ýerine urdular. Netijede kellesine şikest ýeten, elleri gaňrylan we bedeni gök dağlık bolan adamlar bar. Munyň sebäbi türkmenler öz watanyna zor bilen deportasiýa edilmeginden ýüz öwrüpdir diýip Türkmen Helsinki Fondu ýazýar. Gurama wakanyň şahitlerinden birini çetirliýär. Biz Türk häkimetleriniň beýle berk çärelere garaşmadyk sebäbi bize hemişe türkleriň
Dogonlarymyzy gaýdylýar. Görnüşe görä olaryň sabry hem çäklidir. Diýilip şaýatlaryň birine salgylanyp maglumat aýdylýar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä bu wakadan soň ýenjilen türkmen raýatlary 2 gün telefon etmek hukugundan mahrum edilipdir. Gurama bu ýagdaý barada adam hukuklary boýunça aktivistleriň Türkiýanyň degişli idaralaryna habar berenligini aýdýar. Azatlyk radiosu Van şäheriniň deportasiýa merkezinden we Türk migrasiýa gullugynyň wekillerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Türkmen Helsinki fondu şu hepdeniň başynda Türkiýedäki 3 deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen raýatlarynyň sany barada maglumat çap etdi. Maglumaty görä Van şäherinde 139 adam, Ankaranyň golaýyndaky Çankarada 100 adam we Erzurumda 200 töwerek adam saklanýar. Şeýle-de gurama uzak wagtlap deportasiýa merkezlerinde galýan türkmenleriň agyr ýagdaýy, köpleriň üzüňlüge, çaknyşyklara, ýakalaşyklara çydamaýanlygyny, depressiýa düşýänligini, öz janyny katletmäge synanşmak ýaly ýagdaýlary başdan geçirýänligini habar berdi. Adam hukuklaryny goraýjy gurama deportasiýa merkezlerinde saklanýan Türkmenistanyň raýatlarynyň dokumentlarynyň ýoklugyna öňsü çekip munyň deportasiýa prosesini hem kynlaşdyrýanlygyny aýdýar we Türkmenistanyň häkimetleriniň şol sanda Türkiýedäki diplomatik wekilhanalarynyň resmileriniň we türkmen ombudsmeniniň meseleni açyk agdamaýanlygyny we çözgüt teklip etmeýänligini belleýär. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda Türkiýedäki diplomatik wekilhanalarynyň resmileri migrantlaryň problemalaryny açyk kommentirlemeýär we statistikany çap etmeýär. Bu aralykda Türkiýede gazanç üçin galýan türkmen raýatlarynyň bu ýurtda galmagyny kynlaşdyrýan etaty mesele köpçüligiň pasportlarynyň möhletiniň gutarmagydyr. Türkmenistan öz raýatlaryna daşary ýurtlarda pasport bermeýär. Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjegül Begmedow munyň türkmen raýatlarynyň pasportly bolmagyna esasy päskelçilikdigine öňsü çeker. Halkara hukugyna görä türkmen elçihanalary we konsullukları raýatlaryň pasportlaryny daşary ýurtdaky öz wekilhanalaryny täzelemeli. Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalary raýatlaryň möhleti geçen pasportlaryny 2022-nji ýylda wagtlaýyn uzaldyp başlapdy. Meseleniň bu wagtlaýyn çözgüdi koronavirus pandemiýasy wagtynda öz watanyna seýahat etmek mümkinçiligini ýitiren türkmen raýatlary üçin girdilipdi we 2024-nji ýylyň ahyrına çenli göz öňünde tutulýar. Migrantlar bilen iş salışýan türk aklawçysy Murat Erşahin bu meselede öz çözgüdüni hödürleýär. Erşahin YouTube'da yerleşdirilen videosunda türkmen raýatlarynyň pasportlarynyň diňe 2024-nji ýyla çenli uzaldylanlygyny belleýär we geljekki 2 ýylda Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport almakdaky problemasynyň hasam çylçyramlaşjakdygyny çak edýär. Aklawçynyň pikiriçe, şeýlelik bilen köpçüligiň möhletiniň gutarmagynyň öňü tirasynda pasportlary çalışmak üçin birden ýüzlenmegi tolgunçuk döredip biler we dokument almak işini iýdat etdirer. İstanbul'dan uzatılan pasaport ikinci ayda yani geçen ay uzatılmış. Kaç defa? Diň İstanbulda şu ýylyň fevral aýyna çenli möhleti uzaldyran pasportda türkmen raýatlarynyň sany 116.694 adam bolup ýakyn wagtda 120.000 ýetipler. Mundan başga da Ankarada, Abaşada, Ortaýetde, Germaniýada we dünýäniň ähli künjeklerini möhleti utaran biometrik pasportly Türkmenistanyň raýatlarynyň bardygyny ýatdan çykarmaly däl. Bunun Ankara'sı var, Almanya'sı var, Rusya'sı var. Herkes pasaportu uzattı. Dip Erşahin aýdýar. YouTube'da yerleşdirilen videosunda Murat Erşahin türkmen raýatlary üçin çykalgy hökmünde ýaşamak üçin ihtiýarnamaty ýa-da iş wizasy gutarmanka biometrik pasportynyň möhletiniň soňuna garaşman destine Türkmenistana gitmegi, täze pasport almak üçin ähli proseduralary geçmegi we gaýdyp gelmegi maslahat berýär. Aklawçynyň pikiriçe şeýleden türkmen raýatlary ýakyn ýyllarda Türkiýede kanuny ýagdaýda ýaşamaga mümkinçilik alar. Bu aralykda Türkmenistanyň içinde pasport almak isleýänleriň uly nowatlary saklanýar. Käbir vilayatlarda daşary ýurt pasport üçin arzalaryň kabul edilmegi we pasportlaryň taýýarlanmagy ýa-da süýşürilýär. Şeýle hem pasport bermek barada arzalaryň online hasaba alınmagynyň toktadylanlygy habar berilýär. Adam hukuklaryny goraýjy Täjegül Begmedow Türkmenistanda pasport almakdaky kynçylyklardan başga da türkmen raýatlarynyň ýurduna dolanmagyna başga da päskelçilikleriň bardygyny aýdýar. Gazanç üçin ýurdun daşynda galýan raýatlaryň watanyna dolanmagy olaryň özlerini we ýakynlaryny eklenç çeşmesinden mahrum edýär. Mundan başga da izine gaýdyp baran türkmen raýatlarynyň daşary ýurt opozisiýasy we aktivistler bilen aragtnaşgy barada uzak wagtlap soragy çekilmegine degişli ýagdaý köp boldy. Bu hem raýatlary ýurda dolanmagy ruhlandyrmaýar. Begmedow pasport bermegi işini düpli çözmek zerur diýip hatap edýär. Daşary ýurtdaky konsulluklarda da, ýurdun içinde de pasport berilmeli.
Bu yurda bar bilýän raýatlary şol ýerde galanlary daşary ýurtlarda pasport almaga mümkinçilik döreder. Bilelikde bular meselany has aňsat çözmäge mümkinçilik döreder. Pasport almakdaky kynçylyklara garamazdan Türkmenistandan migrasiýa akymy ýokary bolmagynda galýar işsizlik hem korrupsiýa zerarly köpler iş gözläp ýurtdan çykmagyň ýollaryny gözleýärler. Wiza düzgünligiň girdilenligine garamazdan Türkiýe henüzem Türkmenistanyň raýatlary üçin meşhur ýurt bolmagyna galýar. Gararsyz çeşmelere görä Türkiýede jemi 1 milliona goly türkmen raýatynyň bolmagy çak edilýär. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň diňe 222 müňden sähel gowrak raýaty Türkiýede kanun esasynda ýaşaýar. Şunlar köp lewaply Aşgabatda barıp gelmekde kynçylyk çekýär. Moý Türkmenabad, Aşgabat we Aşgabat Türkmenabad aralygy üçin uçar, otly we awtobus biletleriniň ýetmezçiligi sebäp bolýar. Uçar reýsleri we otly gatnawlary ýolawçylaryň talabyny ödäp bilmeýär. Bilet tapmak uly problema. Häzir kimi görseň bilet tapyp bilmeýändigini aýdýar diýip Adatlyk radiosynyň Lebap vilayetinde habarçysy 13 aprelde aýtdy. Ol sebäpden paýtagta awtobusda gitmegiň hem uly problemadygyny belläp, awtobus biletini tapan ýolawçylaryň bu transport uğru boýunça saparynyň dowamlygynyň 11 sagada çekýändigini aýtdy. Türkmenabadyň täze awtomendilinden uğrayan awtobus Taşgabatda gitmek üçin erden saat 6-da barıp nowbata durmaly. Saat 7-de ýolawçylar awtobusa mündürilip başlaýar. Eger awtobusa minip bilseň onda ol saat 8-de Taşgabatda uğraýar. Bahat 65 manat bolan biletiň puluny awtobus sürüjüsiniň eline tölemeli. 8 saatdan soň awtobus ahalyň Änöw şäherine barýar. Ýolawçylar Änöwde awtobusdan düşüp goşmaça çykdyjy edip Aşgabatda degişli döwlet belgisi bolan taksiä minmeli. Başga vilayetlere degişli döwlet belgisi bolan taksiler paýtagtda goý berilmeýär. Ýolawçylar takside ýene bir sagat gitmeli. Dip habarçy bellidi. Hökümet maslahatlarında transport serişdelerinin gatnawlarynyň kämilleşdirilýändigi ýyl-ýyldan tekrarlanylýan Türkmenistanda ilat uçar we otly biletleriniň ýeter ýetmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzbeýiz bolup gelýär. Bu ýetmezçilik wagtal hususanda uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda ýa-da din jalyş mövsüminde hasda güýçlenýär. Habarçymyz bilet ýetmezçiliginiň nowbatdaky gedek möwjemeginiň sebäbini sebitde daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň göz görteli köpelendigi bilen düşündirýär. Munyň bilen baglylykda daşary döwletlere wiza almak üçin her gün ýüzlerçe adam Aşgabatda gidip gelýär. Olaryň köpüsi ýeke gitmeýär. Olar öz ýanlary bilen wiza almagy kömek edýän ýüriti adamlary hem alyp gidýärler. Raýatlar bu adamlara 1000 manat töleýärler. Dip habarçy bellidi. Soňky aýlarda hususanda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýatyrylan halkara howa gatnawlarynyň dikeldilip başlanmagy bilen eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlylaryň sany göz görteli köpeldi. Döwlet migrasiýa gullugynyň edaralarynyň öňünde biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň uly nowbatlary döredi. Geçen aýyň ahirinde Lewapda habarçylarymyz ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda Saýat, Halaç, Sakar we Çärjew etraplaryndan has köp adamyň eklenç gözleginde daşary ýurtlara hususanda Stambul, Kazan we Dubay şäherlerine gidýändigi barada maglumat berdiler. Galy berse de Lewapda habarçymyz soňky aýlarda ýol helakçylikleriniň köpelmegi zerarly köp adamyň uçarda ýa-da otluda sapar etmäge ýykyn etmeginiň hem sebitde bilet ýetmezçiliginiň möwjemegine sebäp bolýandygyny aýtdy. Soňky aýlarda adatlygyň dürli sebitlerinde habarçylary adam pidalar getiren yol hadisalar barada inçeme gedek maglumat berdiler. Geçen hepde Daşoz vilayetiniň Göýrogly etrafynda bolan yol helakçyliginde kämmillik ýaşyna ýetmedik 3 mektep okuwçysy helak boldy. Mart aýynyň başynda Türkmenabad Mara awtomagistralynda 2 ýeňil awtologyň petepet gelip çakışmagy netijesinde 7 adam öldü. Adatlyk Lewapda emele gelen bilet ýetmezçiligi barada ýurdun demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden we Türkmenistan Howa ýollary kampaniýasyndan kommentariýa alyp bilmedi.